Düşüge girip kıyşalamızdan sonra aytdy: "Ya Ayşe, zerini eta'abbudul leyle li Rabbi." Hey Ayşe dedi, "Bana icazet ver, bana ruhsat ver. Men Huday Teala'ma eyyem Allah Zülcelal'e ibadet edehinne, namaz okahinne" dedi. Men aytdım diye, "Bar ya Resulallah, sen Hudaya näçe yakin bolsaň men şoňa berenjek. Sen hoşluňa men hoş ya Resulallah" diýip aytdım diye. Şondan enemiz aýdy, "Fatatahhara." Barıp da täret aldy diye Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Sonra da durdu namazlygyň üstünde namaz okudy diye. Namazlygynda uzak suralar goşup, kän zikirler, tesbihler aýdyp, izinden oturup ağladı diye. Ağla verdi. Hatta bella lihyetehu'l mübareke. Hatta mübarek sakalları yani susil oldu diye, göz mübarek gözünün yaşı veren. Sonra yine de ağladı. Yine dualar edip, mübarek kollarını asmana kaldırıp, Hudaydan dileklerini dilep, ummatın dilep, ağla verdi. Hatta bella hicrehu'l mübareke. Mübarek göz yaşları sakallarından tüm mübarek kursaklarına dammana durdu diye. Yine de izinden dua edip ağla verdi. Gözünün yaşı dinmedi. Hatta bellel arz, hatta namazlıklarını mübarek secdetcek yerlerini öğletti diye. O men aytdım, "Ya Resulallah" dedim. "Etesna'u hâzâ ve kad gufira leke mâ teqaddeme min zembike ve mâ teakhar." Ya Resulallah, neveyle de uzak namazlar okuydum. Neveyle uzak yaşlara kıttım. Mege sen günahın mami? Mege önkü eden günahlen geçilen okma Hudaýyň ýanynda sendeki günah yok dedim. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dedi, "Ya Ayşe" dedi, "Afala ekunu abden şekuran?" Aya men Hudaýa däne şükürgüzar bolmaýynmy dedi. Aya Hudaý Teala'nın beren derecelerine, beren mehabbetine, lütfuna men arkam bolup däne dini dört tarafa ýaýradyp bilişime, şu muvaffagiyetime, aya men Hudaýa şükürgüzar bolmaýynmy dip, aya şu namazlym bilen Hudaýa däne teşekkür etmäýinmi dedi. Bizim almaly derslerimiz näme? Bizim almaly gurrunlygymy näme? Enemiz Hazreti Bibi Ayşe radıyallahu anha, Peygamber dünýeden ötenden sonra poşta perde oturup adamlara şu gurrunlar aýdyp berdi näme diýip. Ta adamların yüreğine Hudaýa ibadet etmegiň keyfiyetini evlerine getirer ýalak, biler ýalak namazlykda näzir edip eglenýärligini Peygamber zany. Aslan enemiz Hazreti Bibi Ayşe radıyallahu anha özü şu gurrunlar berende damagy dolup gözlerinden ýaş akydyp gurrun bererdi. Aslan şu gurrunlar ýatyny üçünde gýjeler ýatafy gelmezdi. Gýjany namaz okap çykardy. Aslan ajaýyp gurrun dämiş. Giyeceğin kâde şudur, şunu oya geçirýänmişlikler namazlıklar üstünde. Yok musulmanlığın. Özümüze gözlek görsen, kâde däni bir film o serialın başında oturýas. Görsen sagatlarça däni wagtlarymyz geçenini bilmän galýas. Bir Instagram'a girse bolluş zamanında bir ýaş oglan, ýaş gelin. Sagatlar geçenini bilmän galýa. Ya jawan oglan başka gidip top oynap başlangda nagadyr iki gapdala yürütýän, nagadyr dirlep, dirakydyp däni iki tarafa çyrpynyp berýän bir top aljak bolup. Amma ýadawlygy bilen ihsas eden ýadawlygy, näme dip bir lezzeti bar, bir füýjüligi bar da. Kärger däni güne 8 saat günahsyna däni işlemäni durýar, bile külen worup, agyr tirçeleri, bilükleri göçürüp däni ýadam ýa näme dip ertisi ýene şol ýeşe gitýär, näme dip şol bir puljagaz görünýär gözüne. Bir zada ýetjek bir hedefi bar. Bele ol bozorgawarlar hem awadatyň füýjüligini tafakkyrlar. Onuň mozduny, onuň däni jazasyny, onuň mezzesini dahatyp görüpdirler. Onuň hoşlugyny görüpdirler. Hom ýadam ýa Allah. Bir geçen ýaxşylaryň bir ýerdi. Va veylah ol bir adamy ki dünýeden ötse we şu dünýäniň hakyky füýjüligini daýdyp bilmese dipdir. Biçare bolla ol adamy ki dünýeden ötýär
yaşap umur sürüp de dünyadan geçip gidiyor ve dünyanın hakiki süyücülüğünü dadı bilmen gidiyor. Soradılar dünyanın hakiki süyücülüğü ne molluydular? Allah'ın ışkı ve muhabbeti dedi. Çın Huda üçün derdime hak kulluğu derman ekendir bilmedim. Adam bir gün bir yaşa yeter, bir gün düşünür. Keşke olmağı giysi olmasın. Bir gün düşünür, derdime hak kulluğu derman ekendir bilmedim. Zar yığlap, giyce o gün neyze vadat kılmadım. Yürüydüm nefsu hava birle, unutup Tanrı'ni. Uşbu yolga salgıcı şeytan ekendir bilmedim. Va dariga, geçti umrum barsati bazi velen. Dünyan oyunu velen, alavur beravarı velen. Va dariga, geçti umrum barsati bazi velen. Bu elilzan 5 güne mehman ekendir bilmedim. Men tebiplerden ki soradım. Men tebiplerden ki sordum, dertke derman tapmadım. Bazı dertlerge dava Allah ekendir bilmedim. Yaxşı alimler bilen Kur'an tilavet kılmadım. Hak yanında muteber Kur'an ekendir bilmedim. Dünyanın malın yığıvan dost tuttum ödüme. Ahirette ödüme düşman ekendir bilmedim. Nice mümin gönlünü ağırdıp kılım harap. Khas kulunun gönlü Beytullah ekendir bilmedim. Şan sahası tut yakanı tövbe birle yolga gir. Tövbeli kul haşerde sultan ekendir bilmedim.